gawy ýaşaýyş eğer hedey bolup ogloňşoň da bir edep terbiyetli bolmakdan çyryym. Gawy bir düzgüne gelmeden çyryym. Näme bilýärmi? Ýaşaýyş gurmadan, öýlenmeden, durmuşa çykmadan, gyýyl bolup türkmen dille tatylmadan maksat näme? Näme üçin barýan? Näme üçin öýlenipdin? Näme üçin durmuşa çykypdin? Näme maksat baýda? Şyratlar bar ahim bir gödüň astyna almaklyk gerek ýani. Şon gyýyl oglanlara durmuşa çykmaklyk, erki adamlarla öýlenmekligi hem ruhi taýdan, hem fikri taýdan, hem cismi taýdan iki tarafı da bir gerekli zatdy. Hudaý Taala taňa bir ýoldaş goýupdyr da gapdan bilýär. Sure-i Rum'da Allah Teala'sını bir nişaniyeti de ayıptır. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا Allah Teala'nın bir nişanilerinden bir nişanine أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا sizin öz vücudunuzdan yani öz cinsininden siz için zavut yarattı, erkek yarattı, zenan yarattı. Nemden çireyim? لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا şoňa sen arameş hasyl etýärsiň diýär. Yani zenana erki adamın aramışı etmekliğinden çireyim bir ulukan bir nigmat. Oşa doğrultunda eğer erki adamda gawarki adam bolsa zenananın fikri taýdan, ruhi taýdan, cismi taýdan aramışı etmekliğine ulukan bir sebep yani. Odam şu taýdan öýlenmekden maksat, durmuşa çykmakdan maksat näme? Şol zenan erkeğe gerek zatlary bar. Ruhi taýdan, fikri taýdan, cismi taýdan şolar bana näme halal tertibinde, halal suratında yerine yetmeklik gerek. Ýoksa näme ki adamy günähkärçilige çekýän zat o zatlar. Bir geregiň zaten. Şo iýmeklik bile gerek. Teşi iýmekligi halallygyny iýmesen näme isme bolýar? Haramy isme bolýar da. İçmeklik bile gerek. İçmeklik egerden halal tertibinde uğruna düşmesen senin haramy ýykylma bolýarsyň. Eýni şo suratynda eğer hedeylikde dinanada gerek, erkeğe de gerek, yönüşe gereğine etmeli bolýar. Hudaý Taala we Peýgamberimiň aýdan tertibini etmeli ta inşallah Taala. Şoda öd ýerine düşüpde bize bir ibadat bolar ýa-da. Ýöne bir gurunma ýöne. Gelin bolup, gyýyl bolup durmuşa çykmaklyk, öýlenip de abiriniň gyýyny öňe zenat almaklyk bu kıyınçılığı var, mesuliyeti var, zehmeti var. Aytsak bolýanym ayallyk olmaz hastanda bir denan cemaatda bir has bir hyýallarda gelmeleri var da bilýär. Has ayallyk olmaz şunu bilmeli ki yani durmuşa çykjak boldy, öde kän kıyınçylyk bar. Gaýna diýip otada bir zat bar. Gaýnata diýip bir zat bar. Gaýnaga diýip bir zat bar. Adamyň bolup taňa barakyň baş bolupdy. Näçe adam sen rady etip gelmek bolýarsyň. Yani şu taýdan bir gyýylymy durmuşa çykarmak öýde hepmin gerekli şoňa ýerçer, bişir, düşür, yuwunmaklyk, gapçanak bolsun, egmaş bolsun, haýda bir zat bolsun, durmuşa çykmadan öňce şonu baratsyndan bir öýüň denany edip terbiýet bermeklik gerek. Öýüň işlerine şondan kömek alyp, şoňa işler tapşyryp, şoňa iş öwretmeklik gerek ki erteki gün beýlek baranna ýumurtdan çakyp ölmän durmasyn, körtep bişirilmän durmasyn, egmaş ýuwulmän durmasyn. Alakynam birden balakynam adamsy bardy da oňuşmanakym aýrylsa näme men durmasyn? Öz işlerine yaraman durmasyn yani. Biraz gyýdymyz bolsun. Ayallygymyz bolsun. Hulasa haýdy bir daşlarynda mehremim bolsa, tasyljak bolup duranmasa, durmuşa çykjak bolup duranmasa, şoňa aýtmaly bolýar, sen bir ýaşaýşaň sen barýardyň, öwde kynçylyňma. Öwde iş var, zehmet var, şeýle haşy diýip şoňa awwaldan fikri taýdan düşündirmeklik gerek. Öwde ine adamyňma, adamyň dinini etmelidir. Meger şeýle täp bolmasa, adamyňa mutyň bolmalydyr. Gaýndan başardyňyna gewni görmelidir diýip şu dowlatynda gelin bolmadan öňçe şoňa köpden köp zatlar tapşyryp da öwretmeklik gerek yani. O tarapdan erki adam da şeýde. Erki adamyň da mesuliyeti agyr. Sen bir benden çağatyny öňe getirýärsiň. Peýgamber Hudaýsan denanala erki adamdan ellerine esir diýipdir bilýär. Şonu esir bolup gelipdir da hengene. Enesinden aýrylygly, atasından aýrylygly nikah diýip
nikah kıyıldı mı inni doğru tekrar geçti o. Ha, teninni ol entek bilen teni üzülecek de o başarana. Ne kadar ha kıyınçılık çekmeli biliyor musun? O zaman şu daydan sen anladan milletin çağatını boyun alıp da sen içeri yağdaya getiriyordun. Inni tenin başardığını orada şon gevununu görmeklik barakim. Bu bir ulukan mesuliyet. Yerden, içeriden, geyerden, minerden, haydi bir zattan ve hasan barakim diyanet taydan. Fakat içerin de göründe mesuliyet var başında. O da iş var yani. Allah Teala ne mi diye? Ya eyyühellezine amenu ey iman getiren adamlar ku enfusakum ve ahlikum nara ödüňüzi, oğluňuzy, otdan taklan diye. Yani atan boynuna koyupdur. Atan boynuna koyupdur Allah Tebarek ve Teala şu öz denanatını, öz kıyıdını, öz oğluňuzy ne misin? Cehennemin odundan toklasın. O ne yapın taklamadı? Nece odu? وَقُودُهَا النَّاسَ وَالْحِجَارَ Ol bir cehennemin odu var diye Huday Teala öde. Seni öğrenip durdun, ne oğullu bolup durdun, kıyılı bolup durdun. Şular ottan taklamaklık kimin vazifesi? Atan vazifesi. Hata atan vazifesi. وَقُودُهَا النَّاسَ وَالْحِجَارَ Şeyde bir ot var diye öde. Onun odunu adamla bilen daş tipti Huday Teala. Yani cehennemin odunu şu an ot yanında bildiğin mi oluyor? Allah'ta pamuk çöp oluyor. Allah'ta ağaç oluyor da. Ama cehennemin odunu ne yaparım? Odunu adamla bilen daş tiptir diye. Onun şeyde bir ferişteler var diye cehennemin başında. Aleyha melaiketun gilad. Beter kaharcan. Tutun beter katı. La ya'sunallaha ma amarahum. Kulaklarda ker diye. Eşten akla diye. Allah Teala aydandan çıkan akla diye. Ne mediyse son etkiledi diye. O zaman şu daydan bizden neyakem atab olup öğlenip sporum yağdaya düşer. Şunu ank bilmeli ki bizim öde mesuliyetimiz inni ank değil. Kıyınılıp dur yani. Katı kıyınılıp.